Esenlikler ildeşler. Ildeşler hoş geldiňiz. Kärdeşler sizem hoş geldiňiz. Hoş bulduk. Kärdeşler bu gün ýene bir sany mesele bar. Ýurtuň içinde ady belli bir fenomenler bar. Goşa dyrnak içinde de aýdyn, halka hiç bir peýdasy ýok bu fenomenleriň. Öz özleriniň reklamasyny edip özleri näme diýerler? Ýagny bizleriň jemgyýete hiç bir peýdasy ýok. Ýöne şu jemgyýetiň içinde bolup bolup ýürüşleri, edip oturan hereketleri hem trajikomik deýin, şuň ýaly. Şurada az bir sany wideo goýýas. Birnäçe sany, bir sany däl, birnäçe sany wideo goýýas şular hakynda. Ine, sowremenny dilençiler deýin ben muny. Bolup ýürüşlerini az wideoda görýäňiz ildeşler. Şular hakynda bugünkü gepleşigimiz. Jemgyýetiň içinde nähili edip geçen gepleşigimizde aýdyp gitdik, aýdyp geçdik. Türkmenistan ýagny bizleriň döwletimiz kesel dedik. Ýagny rak kesel bolan dedik. Ine şu rak keseliň bir nämeleri-de bir kesel her ýere ýaýrap gidýär şu rak kesel. Şunuň ýaly bir näme bolanda jemgyýetimiz. Ine şular hakynda büyün gepleşigimiz. Şu wideolary görüp hazir näme edersiňiz? Näme näme hakynda? Spasibo Taňry ýalkasyn köp köp Allajan her kimede nesip etsin. Men şu wagt biraz pikir etdim-ä. Eger-de meň 10 müň sany podpisçigim maňa 200 manatdan sowgat etse men alýan çaý. Ondan polnostýu şaşlyk, maşlyk, saşlyk hemme zat edibermeli. Howluja, howlujyk neme edinip nesip edenden. Aý, s çem çort ne şutit, a wdrug? Как вам ideýa? Podarok Aýnule w razmere 200 manat. Menä günde 30 müň adamdan köp görýär storiesi göz öňüňize gelýär. 10 müňja 10 müň sanyja adam 200 manatdan berse sowgatlyk diýip это я этот я аж на седьмом небе от счастья bu. Amerikada zatdy bilýäňmi kinoda zatdy ne planyň domy diýip durýar a menem rebýatalaň sowgady diýip ýazyp Муж издевается надо мной, но поддерживает. Он говорит, я свой вклад дам, galanynam özüň gör diýýär. Глупая, я что, глупая, что ли? Я же не глупая. Ну, а чё, мечтаю. Шашлык, машлык, барбекю, не бар, барбекю. Мне маленький, красивенький, уютненький домик bolsa boldy, başga zat gerek däl. Знаешь, как... Всем привет! Сегодня получила а, чью-то посылочку из Турции. Сейчас будем все сюда закидывать. Спасибо большое вам за поддержку. Так, вот так вот будет. В общем, хотела сказать спасибо. А, не знаю, кто отправил, но очень приятно. Вот именно Сегодня я себя немножко неважно чувствовала, поэтому o diýen neme däli tak özüme indini gelişip başladym. Tak. Вот так вот. Üçkam. Ine seň adyňdan ugradan puluňy. Salýanskiý. Спасибо, моя тетушка золотая. Самая лучшая тетя в мире. Так, täzeje pullar. Ana. Ine ildeşler, şular hakynda aýtjak zatlaryňyz bar bolsa, şu fenomen dedik ýaňy, halka peýdasy ýok fenomen hakynda. Aýjahan hanym size söz bereýin. Sag boluň Umyda hanym. Sag boluň şu gepleşigiňize çagyranyňyz üçin. Şu gün ha menä şu sosial mediada o şu görkezen wideoňy doly görüp bilmedim-de. Men o, o, o. TikToga-da başga nemelere girmäge wagtymam ýok. Asla girmegi islämagam men girmeýän on ýaly ýerlere. Ýöne şu taýda ýaňy görkezeniň üçin şony gördüm men. O gyz käwagt öňümden çykýa-da ýutubda oturaňda-da ýa bir nemede görýän men ýöne ýüzüne şeýle şeýlelik bilen seredip geçip gitýädim men ony okamakdymam ýa Indi bu ýerde ýaňky sosial mediada fenomen bolmagam ol öz şahsy meselesi-da, bize ol gyzykly däl. Emma şu Türkmenistanyň içinde gelin-gyzlaryň şu ýagdaýa gelip ýetmeginiň sebäbi nämeka? Ýagny psihologik taýdan bir hassamy diýip düşündim, ine şeýdip durmasy gaty utanç. Ol dilegçilik edip ýör. Sosial mediada dilegçilik edip görkezip dur özüni. Bu özi bir aýna zada seredip gördümika bu gyz? Türkmen gelin gyzlary indi şu derejä gelip ýetdimi dilegçilik etmäne? Bütin dünýä görüp oturandyr o zatlary. Menä utandym ony görmäge. Utanç beriji. Ýaňky dilegçilik edip dogry bir öý alyp bilmersiň. Ol gyz Ýaňky gelin-gyzlaryň mertebesini aşaga düşürýä-de, gaty aşaga düşürýä. Gelin-gyzlarymyz şo derejä ýetipmi indi biziň? Dilegçilik etmäge gelipmi gezegi? Gaty utanç beriji. Onýalak pul ýygnamana ýa dilegçilik etmän däl, onda halkdan pul çöpläp, pul ýygnap, ýaňky ýetim çagajyklarymyz bar, hassa ýatanlarymyz bar, olara kömek edip ýardam etse ol başga bir söz ýaňky meseleda. Emma beýdip özüň bir şahsy problemaň üçin onam o wideo çekip bütin dünýä görsün diýip otursaň ol gelin gyzlaryň hassalygymyka diýen ol. Ýaňky bärde türkler kafadan diýerä Kellesini üşüdipdir öýdýän diýýä-dä bular-da. Biziňem gelin-gyzlarymyz şeýlemika onda diýip düşünýäň. Utanç ýa, utanç. Men-ä utandym ony görüp. Bilmedim, men ýene soňra goşaryn şu ýerde. Utanýan men-ä şoňa seretmäne. Sag boluň. Sag boluň. Dogry belläp geçdiňiz ýaňy ine şu ýurtuň içinde hazir ine nähili garypçylyk bar. Hassa çagalar bar. Ýa sadece ýurtuň içinde däl, ýurtuň daşynda hem Türkiýede hem nähili keselçilikler adam ildeşlerimiz hastahanalarda ýatyp gidip bilmeýän öýüne konsuldan kömek sorap näçe birine sadece Türkiýede däl, düýn hem bir sany habar geldi. Tataristandan nirden bir oglan näme edip ýokardan bir ýerden gurluşyk bir ýerden düşüp şuň ýaly kömek sorapdyr. Awariýa bolan dediler. awtoulagda. Ine şuň ýaly halkyň, ýagny jemgyýetiň şu ýagdaýynda utanmadan ýene gutular goýup, bezegli bir ýazyly Aýnulýa, Aýnulýa üçin, öýi üçin dep şuň ýaly edip bir dilençilik edip oturyşy bir gerçekten bizleriň jemgyýete bir utan ber, utanç beriji bir ýagdaýda. Leýla hanym size söz bereýin. Salam kärdeşler. Hoş geldin. Ümide hanym hoş bulduk. Ýaňa siz aýtyp ötdüňiz-de şu bu hastalyk onkologiýa hastalyky däp. Onkologiýa hastalyky we muny çäresi ýok bir derdine dawa ýok bir nä bu hastalyk bu. Şu başçylarymyzdan başlagan hastalyk. Bu aýdyp durgan gyzyňyz adyny unutdym da, muny ýadymdan çykardym. Lekin bu gyz ne sebäpden jaý alaman däp ne ýardam sorap oturypdy eken. Uýalmyn. Ýüzi hiç bülk etmedi bu gyzyny. Öweldenem bir ýeňil-ýelpi gyz bolsa gerekdam bu ýaňy bedenini satyp ýürgen gyz diýdiler bizäni dilimizde. Ana şundyçy. Osunam bizäni ýurtumyzda mundillara sadaka bergenem günah. Günah hasaplanady. Bu ne kere sadaka bu? Gelip gelip şundillara bermelimi sadakany indi bize? Nüçelli ýardama ihtiýajy bolup. Ýaňy atasy, enesi ölüp ketgen ýetim bagala ba ýurtumyzda. Ana şundylara beriledi. Ýeter ýetmezlere beriledi. Maýyplara beriledi. Kömek, ýardam, sadakaň bolsa. Mundi nelere berilmedi nirde ýok bir jeleplere. Muny reňgi roýundan özüni bir toba etdim da ýüzüne ne bar perişde. Sözüňizi bölin, sözüňizi bölin şahsyýete degmäň. Soňam ýaňa tenini satyp ýören dediňiz. Tenini satan başga zatyny satan o özüniň liçni bir özüniň şahsy bir işi. Oňa bizler oňa garyşmaýas. O adam bilen o ýaňky gelin bilen bizleriň işimiz ýok. Sadaja munuň edip duran herekedi bizleri ilgilendirýär. Bolady bagyşlaň. Ýagny bu bu sözleri bärde dile getirmäň muňa bizler ýol bermeýäs. Şahsa degmek ýok. Ýagşy janym ýandy da şuny diýetip oturganda aýdyň gyzlar şuny diýetip özüni ýere urup aýal maşgala näsini ýere urup oturganda meni janym ýanady da karym geledi 32 müçesini saglyky bolsa ne üçin işlämidi ne üçin birewlerden diläp jaý samaly bu Onsoňam bize ine ýagşy ýardam etik desek, bizeni ýardam etjek adamlarymyz köp. Muny joralary köp eken. Ana şunuň üçin aýtyp durupman. Berip durgan pullaryna garaň, joralaryndan gelip durgan pullary bar. Indi bizeni Çärjewde toz tupan boldy, Maryda niçelli bagala uçup gitdi, bir nälede Buharaga uçup, ýaňky çortuw karselden şakda ölüp, ölüsini äkgemediler. Şundy Şapbatdin bagalany ölüsini almady. Ýenem nä şulara ýardam bermek üçin Taşowuzdan ýardam getip batyrgan wagtynda ne üçin bular togtatdy? Ne üçin bulany görmidi? Bu oturgan Indi no deýin ahyr bu künti desem u bolmasa, jelep desem bu bolmasa, no deýin bulara. Mundylany görmütden gelip gelip ýardam etjek adamlany görä-de ýagyn deý halaldan ýardam etjeklerini. Bu haramdan mündetdirip oturganlany görmidi bulany gözdi. Sebäpi özleri-de haramdan ýebiripdi, halkny hakkyny iýip. Ana şu üçin aýtyp durupman men şahsyýetem başyny ýesin, başga zatydan başyny ýesin. Indi şulany tutmaly, tutjaklar. Bizeni ýaňy halaldan meýnet etip ýaňy birewe ýardam etjeklerimizi tutmaly emes. Bolady bagyşlaň sag boluň. Dogry. Hemmämiziň hem janymyz ýanyp duran. Ama Hazyrky bolup duran ene mysal üçin ýaňy aýdyp geçdi Leýla hanym şu Çarjurda Maryda Lebapda Maryda şunuň ýaly 2027-nji ýigriminji ýylyň 27-nji aprelinde bolan şu tebigy betbagtçylykda nähili edip Daşoguz welaýatyndan ildeşlerimiz kömek etjek wagty Lebap welaýatyna Çarjuwa şunda nähili edip adamlary kömek etjek adamlary türmä atyp bir çaý çörek bermek üçin şuny ýaly adyp ad, ýa ildeşlerimize el uzatdylar. Ýöne şunda nähili etdiler? Sadaka bermek e, näme edip ýasaklap türmä atyp içeri atdylar. Dogry belläp geçdi. Leýla abla sag boluň. Bahar hanym size söz bereýin. Mikrofonyňyz öçük Bahar hanym. Bolýa wagty ýokmydy. Men Arslan Bey size söz bereýin. Tuğçe neme Ümide oň interneti çekmänseň biraz giç açylýan bolmaly Skype'dan kyn oňa girmek. Esenlikler ildeşler sag boluň hanymlar beyler çagyranyňyz üçin. Men bu temaya biraz Bahar hanım geldi gelen bolsaňyz e, açyň açyň men kapatayım. Söz sizden buyurun. Şu wagta şu wagta açyldy sag bol e, Arslan beg. E, şu gyz e, şeýdip gepläp otyrda özi utanmaly. Bilse Türkmenistany halkyň bir hil depesinden gözläp otyr. Halkda Türkmenistanda garyp halk ýokmy neme bolsa kömek sorajak bolsa. Ine Internetinde problema bar. Bahar hanym siziň sesiňiz gele ýok belkim siz habarsyz galandyrňyz. Mikrofonyňyz ýapyldy. Siz dewam edeweriň Arslan bey. Açylynça mikrofonu. Bolýar. Serediň indi mene bu meseleye biraz başgarak ýerden bir başlajak bolup otyryn. Ilki bilen bu gyz TikTokda paýlaşdy, dogry dälmi? Bu taýda Türkmenistanda internet ýok. Näme üçin biziň Çärjew ýa Daşoguz beýleki illerimizde, ilçelerimizde internet ýok-da, diňe Aşgabadyň içinde bar internet. We biz gymmatdyr internet biz tarapda. Şony dile getirmek istedim. Ondan soňra TikTok diýen zat asyl özi 14 sentýabr 2015 ýylda işläp başlaýan. Dünýä derejesinde-de 2018 ýylda meşhurlyk gazanady bu TikTok ulgamy. Ondan soňra şu 2018, 2019-larda Türkmenistanda ýaňky TikTokçylar bardymy? Ýokdy. Daşary ýurtda-da TikTokçylar azdy. Indi näme üçin bular şunuň ýaly TikTokçylary köpeltirdi diýilen bir soragam emele geledi. Bu elbetde şu gurujy mejlis Halmyrat aga, Sapar aga dagy ekrana çykyp başlaýandan soň TikTokçylaryny köpeltirdiler. Bu hem näme sebepden? Türkmenistanda TikTok gadagandygyny, internet, ýaňky YouTube bula bu algoritmleri türkmen dilini, türkmenleri tanamaýany üçin ýaňky ýurt daşyndanam häzirki Türkmenistan jenaýatkär toparyna basyş köpeleni üçin Ýok Türkmenistanda azatlyk bar ýaňky demokratiýa bar mena sosial media bar demek üçin bu adamlary döredildi. Şo sebäp üçin döredildi bir. Indi bolýa diýsek bu gyz ýaňky men öý aljakman dip ýaňky podpisçiklarymdan zadymdan dedi soratyp maňa haýyş ediň kömek et kömek soraýan diýip oturan. Bolýa o-da Onuň bilenem meselem men ylalaşyn deýin. Indi näme üçin muny şu kömek sorap çykdy bu gyz? Men muny beýle dep düşünýän hanymlar we ildeşler. Ynha hanymlaram ýaňy belläp geçdi. Ýurduň içinde, daşynda men kesel, men ýaram ýok, çagalarymy bakyp bilem ýok. Maňa operasiýa gerek. Meniň çagamyň bir 20 müň dollar, 10 müň dollarlyk operasiýasyna pul gerek, ýetini bilem ýok. Hemme zadymy satyp gutardym. Ýa serios peçin şunuň ýaly hastalykdan gaty kän-de Türkmenistan içinde paýlaşan şunuň ýaly kömek sorap. Indi Şo kömekleri soraýanlary üçin daşary ýurt guramalary hem, ýagny insan hak-hukuklaryny bular hem basyş etdiler diýip düşünemen. Şo basyşlary mena siziň halkyňyz diňe kesel, ýeter-ýetmezlikden pul sorap sosial medialarda paýlaşady. Munuň hem indi elbetde daşary ýurtda bu zatlaryň statistikasy ýüredilip oturandyr. Şonuň ýaly maglumatlar öňüne goýlan wagty häzirki jenaýatkär toparyň bular hem indi özlerini bir aklamak üçin bir ýaňky guramalaryň öňüne bir ultimatum diýiledi. Proýekt bu diýip düşünemen. Ýok mana Türkmenistanda diňe kesel ýa hastalar üçin pul soralan ýok sosial mediasynda. Bular biziň halkymyz bir birine kömek ededi ýaňky öý öý aljak bolsalaram ýaňky näme aly sosial mediada bir birinden kömek sorydylar diýen imažy bermek üçin bu gyzy ýörite şunuň ýaly bir oýnalan bir sahna diýip düşünemen käbir ýerlerinde. Sebäp basyş köp bolup oturanda soňky ýyllarda ine bizler çykyp aýdyp otyrys hemme jenaýatkär toparyň jenaýat edip otanyny bular döwlet däl bular döwlet sistemasy ýok bularda döwlet akly hiç ýok bularda diýen hemme zatlary biz sudnamasy bilen dokazat edip gelip otanymyz üçin bular hem şunuň ýaly diňe keselli däl ene bir birine toý üçin öý üçin hem bular kömek soraýar diýen Neme etisi bilenem halkymyzda ýaňky sosial mediada-da basyş ýok diýip imažy bermek üçin şu gyzy çykaryp şu oýny oýnadylar diýip pikir edýän. Şuny aýdyn häzirlikçe. Sag boluň. Ine bizlere şu gyz hakynda, şu gelin hakynda köp habarlar gelip duranda, ýaňky jemgyýet gaty gaharly, gaty gaharly şu bolup duran zatlara, şulary ine yzarlaýan. ildeşlerimiz bizlere habar ýetirip duran. Şu ine şu özüniň sahypasynda şu şu ýanky öý aljak men diýip kutular goýup, bezegli kutular goýup, adlaryny ýazyp ine men näçe podpisçimden näçelip 200 manatdanmy näçeden pul gelse öý alýan diýip, ýagny bu bolup biler diýen näme edip sevinýän şuň ýaly bolsa öýümiň adynam dostlarymyň adyn dostlarymdan podarka dep goýjak zat dep şuň ýaly aýdandan soň köp tepkiler gelen jemgyýetiň içinde. Ine soň indi hazir sahypasyndan aýyran şuny men oýun etdim. Men oýun etdim, ony oýnadyp goýdum, kutuny goýdum, o şuň ýaly edip näme etdim. Dilegçilik deýin, şuň ýaly edip muny oýun etdim dep sahypasynda paýlaşan. Ine şu köp adamlardan näme şuny halkyň hazir aç wagtynda şunuň ýaly garypçylyk ine çagalaryny bakyp bilmin ildeşlerimiz daşara çykmaga mejbur boldular. Sen şu şu halkyň şu ýagdaýynda sen şunuň ýaly edip zat paýlaşýaňmy diýen üçin şu wideolary aýyryp indi halkdan näme edip gorkandan dep düşünýän men. Gorkandan şu zatlary aýyran şu şunuň ýaly habar geldi ýagny yzarlap oturan ildeşlerimiz habar ýetirdi bizere. Menä yzarlamaýan ýöne bizere şuň ýaly habarlar gelip duran. Halky gaty gazaply, gaty gaharly hazir. Şunuň şu boluşyna. Malika hanym size söz bereýin. Men şu kim ady? Aýnolýa. Aýnolýa barada men şu zatlary aýdyp geçesim gelýär. Türkmenistanyň halkynyň 60 derejesinden köpüsi agramly bölegi ýurt daşynda. Hiç kim öz keýpine kurorda dynç almana syýahata gelenok. Her kim yzyndaky aýnulýalary bar her kesiň. Şolary eklemek üçin şolar jaýsyz ýör köçelerde kwartirada ýaşaýarlar. Şolary jaýly etmek üçin aç-hor etmejek bolup gelýärler ýurt daşyna. Bärde-de agyr hyzmatlaryň ara aşagynda ýeňşerilip kesel bolup öz dermanlaryna nemesi ýetmeýän gezip ýörenler bar-da meniň habarlaşýanlarym özüm liçno özüm şon ýaly. Onsoň biz näme üçin halk o Aýnulyany eklemelimşin? Mysal üçin şol oýun etmändirem men oýun edenine men ynanamok muň hiç hili. Oýun etmändirem şol Aýnulya bolany üçin şoňa halk jaý alyp bermek mejburyndamy? Halkyň onsuzam-a gözgyny gününi hiç kim görenok Aýnulya etsin kömegi. Ine Çärjewdäki apy tupanda Marylylaram ýygnaýar. Ine Marydan bir wagon kryşa näme şifer toplanýar şuny kömek etjek diýip gelip şondan derrew habar bolýar hem şo taýdaky oglanlary 15 sutka salyp zat edip käýinç baryny berip sen öz halkyňa el uzadaňda jeza berilýän bolsa Aýnulýa näme üçin biz kömek etmeli? Aýnulýanyň dogran ene-atasy bar, arkasynda Arkadagy bar, biziň Arkadagymyz ýok. Arkadaga etsin kömek. Kimiň dudkasynda tans etýän bolsa, şolaram etsin kömek. Hä, mätäç bolar, ýagdaýyň bolmaz, onda sen neme etseň. Nä, biziň üçin äre barypmy ol? Öýsüz galan bolsa, tapsyn özi. Halky sömürmek bulaň maksady. Halky iň soňky kurşuna kadar alary sömürüp-de aç ölsün diýýärlermi? Halk şu Aýnulyany eklemek üçin gelenok, biziň müň türli Aýnulya dertlerimiz bar kellämizde. I bu halkyň şuny ýaly kyn gününde halky alaý etýär bu. Zatlary ýaşikleri goýan bolup, na sedmom nebe. Sen bir garyba çöreksiz ýatan halkym barmy diýip bir aýlan halkyň içini. Şu gün yssy ýyly iýmedik, birnäçe gün hatda iýip bilmedik halk bar Türkmenistanyň içinde. Ýa çagasy gözüniň öňünde gynalyp ölüp otyr şoňa elinde çäresi ýok, hiç hili kömek edip bilmeýär. Olar ýalylary görenokmyka şoňa iberýän nemelerde-de kelle ýok ildeşlerimizde. Aýnulýaň onusy oýun däl, çyny bilen etdi, gördi bakdy halkdan o tepgi gaty güýçli geldi. Sebäbi aç oturan, çäresiz oturan halk ony ýuwup ýalmaram. Olar ýalak oýun bolmaz. Halkyň özi elindäki barja gurlan jaýynam-a elinden alyp otyr. O terror döwleti. Jemgyýet muny öň köp tanamaýardy. Ýöne soňky günlerde soň häzirki edip ýören hereketlerinden soň ine şu garyp halk mätäç halk deýin köp yzarlap başlady muny. Köp yzyna düşüp başladylar. Ine soňky gelen habarlara ýaňam aýtdym men yzarlamaýan ýöne bizlere habar gelip duran biriniň ikinji aýaly bolup toý edip baran Soňam Bakuwa gidip operasiýa etdiren. Uly pula şu ýaglaryny aýyrtyrmak üçin operasiýa etdiren. Soň indi şu bir baý adama durmuşa çykanda, barly bir adama durmuşa çykmyş. Şu barly adama durmuşa çykyp, ýagny kime baryp oturanyny bilendir ýagny. Bilip durmuşa çykan. Näme üçin şu barly adama durmuşa çykypam biriniň toý edip baryp, ýene utanmadan halkdan öý alaýyn, özüm özüm üçin öý alaýyn, maňa kömek ediňler diýip utanmadan çykyp ekrana şu zatlary aýdyp otyr. Ýagny 21-nji asyrda ýaşaýas. Bunuň ýaly adamlar ýagny köp görýäs fenomenleri. E, daşary ýurtlarda ýene türkler, türk fenomenleri bar, daşary ýurt fenomenleri. Ýene hiç biriniň şu ekrana çykyp maňa pul beriň, maňa şu meni takip edýänler, meni yzarlaýan, e, meniň müşdeklerim diýerlermi türkmençesi. Şular maňa pul beriň men öý alyň diýen birinden eşidemiz ýok ýa birinden. Men bu bulara boşuna sowremennyý dilekçe diýenmi dilençilerde. Utanmadan. Kömek etjek bolsaňyz Musurda baklaşka toplap musurlardan köçelep ek, çörek tap agtaryp ýep ýüren çagalara kömek ediňler. Kömek etjek bolsaňyzlar. Näçem bir Türkmenistanyň içinde garyp maşgalalar bar. Wideolary gelýär bizlere. Habarlary gelip dur. Ine HSM Telegram kanalyna. Şulara kömek ediň, el uzadyňlar. Bärde ine Türkiýeden hem pul ugradypdylar. E, sanaň pulundan belli-de 100 dollar 100 dollar ugradypdylar şu e, manat bilen puluny näme etdi-de kapilniýa koýdy. Şu 100 dollar, 50 dollar Ugradyň garyp çagalara. Mekdep döwründe hiç bolmasa bilimine biraz destek bolsun. Okuw okuwa gitmek üçin. Utanmadan o zenan maşgalaga bir de fenomen pully adama. Pul ugrady otyrsyňyz. Türkiýede işleýärler. Şuň ýaly puluňyz köp bolsa kömek ediňler ýurduň içindäki garyp maşgalalara. Arslan ildeş size söz bereýin. Ee, sag boluň. Ee, ýene bir zada ýene-de şu ildeşlerimiz pul atadylar da hakykatdan hem. Gerçekten hem ildeşler puluňyz bar bolsa e, täze Türkmenistan hazynasy bar şoňa atyň. O, kim bilsin 10 etsemi, 100 etsemi bilmedim netjesi bolup yzyňyza e, yzyna gaýdyp geljekdir. Şonuň ýaly ýere goýuňlar puluňyzy. Hem bir e, watandaşlyk, ýaňky bir şahsyýet bir adyňyz bolar. Gepiň kysgasy taryhda galasyz. Täze Türkmenistan taryhynda galasyz. O e, şoň ýaly işlerde e, görelde görkeziňde. Ondan soň hem ýene şeýle bir zat bar. Hazir şu režimiň ýalakasy şu gyzda, ýaňky Aýnule. Ýadyňyzda bolsa bir araplar bilen hem bir surata düşüp zat edip ýören şo ýerde hem tanyş biliş bolup ýörendi-de. Arap tanyşlaryndan pul sorasa bolmadymy da o gyz ýene. Ondan soň ýene bir zat bar. Indi bu bütün ildeşlerimize ýaňky ýalakalara aýtmak isleýän ýerim. Näçe ýalaka etseňiz, ýalakalyk etseňiz hem şu režimiň o niresinden nähili öpseňiz hem, ogşasaňyz hem Peýdasy ýoklugyny gördüňizmi? Bir öý almak üçin hem öýüňize puluňyz ýetmeýär eken. Nähili ýalaka bolsaňyzam. Hiç peýdasy ýok bu režimden. Ýagşy oturyp düşünip görseňiz şoňa akylyňyz ýetedi ýalakalar. Ýa indiki ýalaka ýalakalyk etjek bolup oturanlara-da. Ondan soňra Ýene başga bir ýere ünsüňizi çekmek islimende, indi şu TikTok meselesi, şunuň ýaly nemeler ortaya çykany üçin. Bizler hem ýurdumyz Türkmenistanda ýaşaýas. Emma aşgabatlylaryň öýlerini görýäň, zat edýäň, o öýüňiz nesip etsin-de özüňize. Emma näme üçin siziň öýleriňiz gowy, siziň köçeleriňiz asfaltly, siziň öýleriňizde internet gowy işleýär. Janly ýaýynda oturaslar TikTokda ýene nämede. TikTokyň janly ýaýynda oturmak üçin uly megabaýt gerek. Näme üçin biz ýaňky Çärjew bolsun başga illerimizde internetde imoda gepleşip bilmeýäs. Gatyp ýatady sözümiz sözümiz bilen alyşmydy. Gahary gahar edişip öýümizdeki çagalarymyza söýüp goýan wagtymyzam boldy-da. Näme üçin bizde internet ýok? Siziňkiden kemmi biz? O siz Öýleriňizi zadyňyzy reklama edesiz köpüňiz haşan haşan öýleriňiz barda näme üçin biziň biz ýaşap bilemzek onuň ýaly öýde ýa biz onuň ýaly öýde ýaşamaýa höwesimiz ýokmy ýa onuň ýaly ýaşamaýy bilmeýäsmi biz siz toý etseňizem toýlaryňyz soskasyna çenli altyndan goýlar siziň çagalaryňyzyň biz sizden kem ýerimiz barmy aşgabatlylar. Iç ýakgynç edip siz bile göre şony gözüňiz çyksyn diýip siz imaj berýäňiz aslynda halkymyz düşünen ýok hala. Düşünip başlar bu zatlara hem biziň ildeşlerimiz. Görýäňizmi ildeşler bize çagalarymyzdan ýaňky aýralykda ýörüs. Bularam bolsa içiňiz ýansyn diýip toý edip görkezedi soskasyna çenli altyndan edip. Öýlerini-de görüň. Oý nesip etsin siziňki bolsun öýüňiz bize öýüňizde gözümiz ýok emma näme üçin sizde ýaşamalyda biz ýaşamaly däl biz Türkmenistanyň watandaşy dälmi ýa siler näme Marsdan gelenmi o taýdada ildeşler şuny bir oturyp sizem düşünip bir görüň olar gowy durmuşda ýaşamaly biz ajy durmuşda ýaşamaly ony hem ýurdumyzdan aýralykda çagamyzdan aýralykda ýaşamaly Oňa. Bu biraz temadan daşarragam boldy Aýnulanyňkiden. Emma bagly hemmesi oturyp pikirlenseňiz. Sag boluň şuny aýdyn dedim. Ýene eşidişimize görä Aşgabatda bir gözellik gözellik salony barmyş. Ine Çärjewde başga bir welaýatlarda gyzlar ine gelin gyzlaryň elinden gözellik salonlaryny, gelinlik salonlaryny ýapdyryp ellerinden aldylar. Näme üçin ulara ýol berýärler şu zatlary etdirmeye? Näme üçin? Näme haklary bar? Aýjahan, Aýjahan hanym size söz berin. Aziz mi elini kaldyrdy başda? Hawa, Aziz kaldyrdy Umyda hanym. Şoňa görä ondan soň men. Sag boluň. Azize söz berin. Sag boluň. Menem şu tema hakynda aýdyp geçjek zatlarym, indi ben bu gelin gyzmy tanamok özüni şahsy tanamok ýöne iki zat ünsümi çekdi-de. Birinjisi geplän wagty orsça gepleýär goşup hany Bilmedim hany bäri o taý Türkmenistan dälde Orsýet diýip adyny üýtgetmeli ýa-da Russiýa diýip üýtgetmeli ýa-da türkmen dilimizmi ýok özümiziňem. Üýtgeşik bir hilek neme barda türkmençe aýdyp bolanokmy şony. O birinji ünsümi çeken zat. Ikinjisem şeýdip eden hereketi bilen hany pul ýygnap sosial mediadan neme etmesi dogrymy ýagny kanuna laýykmy ony hiç kim soranok hiç kim ony neme etmedi. Şu taýda kanunyň ýoklugyny Türkmenistanda sud edip durda ýenem bir gezek. Men şu iki zat ünsüm çekdi. Häzirlikçe şuny aýdaýyn sag boluň. Bir zat belläp geçsem. Aýdyň. O Aziziň indi deňeşdirjek otan ýeri şunuň ýaly-da, näme üçin olar sosial medialarda paýlaşyp, islendik bir nemesini paýlaşyp bilýärler, ýaňky öý alsyn, başga zat etsin. Başga ildekiler paýlaşsa, öýüne basyş edediler, zat edediler. Şonuň ýaly ýerlerinde kanun gerekdi. Deňlik, kan adalat ýok. A şuny goşun dedim. Sag boluň. Aýjahan hanym size söz berin. Umyda hanym şu ýerde ýaňky şu gyzyň sosial medianyň haýsy nemesine girenini men bilemok-da, ýaňky TikTok-a-my ýa başga ýeremi maňa gyzykly däl, oň islendik ýerine girip biler. Emma düýn bir Türkmenistanyň içinden bir habar geldi-de, şu polislermi, MHM-larmy, özüni hukukçy diýip ýaňky jenaýatkär toparyň hukugyny gorap ýören hukukçylar bar-da, şolar mekdep-mekdep aýlanyp, mekdep okuwçylarynyň ellerinden telefonyny alyp, siz TikToga, YouTubea falan girmäň diýip dillerinden dilhat alypdyr-da. Şo çagajyklaň ellerinden hukugyny alypdyr. Hak hukugyny alypdyr-da, şony bize bir habar gelip gowuşdy Türkmenistanyň içinden. Emma bu gyz TikTok-amy, başga ýaňky sosial mediada beýle bir erbet wideony paýlaşypdyr. Bu ýerde han onda ýaňky şo jenaýatkär toparyň hukugyny, hakyny, hukugyny gorap ýören hukukçylar nirede diýip bir sorag kelläme geldi. Şoň üçin ýaňy elimi galdyrdym. Bu bu Türkmenistanyň içinde deňlik ýokmy onda diýmek. Ýaňky ýaly ine Türkmenistanyň içinde bir az sanly adamlar ýaşaýar, jemgyýet bar. Olaryňam Bir tarapyndan şolary siz goldaýan bolsaňyz, onda jenaýat bu. Ýene-de jenaýatyň üstüne jenaýat işläp otyrlar onda hukukçylaram. Gözleri görenokmyka? Ine şu Türkiýede-de bir topar fenomenleri biz ýüzin-uryn görüp geçip gitýän-ä, ýöne men olaryň sahypalarynyň hiç birine girip gyzyklanybam görmedim. Ýöne bir ters hereket eden fenomen bolsa hökman polis gelip şolary neme jerimesini ödetýä ýa bolmasa ýa bolmasa seň bu edýän hereketiň nädogry beýle etmeli däl diýip biraz düşündiriş berýä olara biraz ýaňky tepki berýä diýä türklerde biraz düşündiriş berýä ýa garşylyk görkezýärler-da. Biziň ýurdumyzda onda nirde? Kanun, kada-kanun nirede onda? Ýaňky ýaly mekdep-mekdep aýlanyp, çagajyk, okuwçy çagalaryň internetden bir predmete degişli ýa sapagyna degişli bir zady almagy zerur olar üçin, bilim almak üçin. Onsuzam Türkmenistanda hiç bilim ýok, asla bilim ýok. Bilim bilimi çökerdiler, ýere degirdiler. Ýene-de bular mekdep-mekdep aýlanyp, dillerinden dilhat alýarmyş çagajyklaryň. Düýn geldi şu habar Türkmenistandan. Ana, onda bu ýaňky türkmen gyzy şeýdip özüni masgaralap, bütin zenanlarymyzy, aýal-gyzlarymyzy aşaklap, masgaralap, dilegçilik edip ýörmesi gaty utanç beriji zat bu zatlar. Bularyň hemmesiniň hasaby soralar, bu hukukçylardanam, jenaýatkär topardanam hemmesindenem hasaby bardyr. Ýaňy osan Arslan kärdeşimiz ýene bir zat belläp geçdi-de. On ýaly pul ýygnaýan bolsaňyz, bizi na şu bäş ýyldan bäri hazynany işledip otyrlar. Hazyna, Türkmenistanyň geljekde Türkmenistan Jumhuriýetiniň büýük bir iň bir esasy rol oýnajak hazynasyny işledip otyrlar. Bütin şu Türkmenistan, täze Türkmenistany gurujylar, Mejlisiň agzalary, Milli halas ediş komiteti hemmesi bütin dünýäde şoňa kömek edip, şony ösdüreli diýip şeýdip kömek edip otyrlar-da. Şo hazyna. Eger on ýalak güýçli puluňyz kän bolsa, Menä pikir etjek şo geljekki bir ösüş üçin geljekde şo hazyna üçin goşant etjek. Oň ýalak o boş bir boş kelle guş kelle gyzlara beýdip ony masgaralap oturjak däl oňa bir köpügem pul berjek däl men pikir edýän şeý. Bu aýyp beriji utanç beriji gelin gyzlara utanç menä utanç diýip mertebesini depgileýä bu gyz. Zenanlaň bütin zenanlary ýere sokdy bu gyz. Utan utansyn. Şony aýtjakdym men. Sag boluň. Hazyna hakynda aýtdyňyzda hazyna Türkmenistanyň gelejegi üçin, geljek neslimiz üçin häzirden fundamenti dep aýdaly. Häzirden fundamenti şu. Altyapysy. Leýla hanym size söz bereýin. Mikrofonyňyz öçük Leýla hanym. Aý bagyşlaň. Şu ýaňky gyzyna men aýtaman, men hakykatny geplejekmen. Bunu men näsini aýtjakym ýok. Eýbini ýa bir şahsyýetine diýjekim ýok. Lekin aýal gyzlarymyzy näsini mertebesini ýere urup oturypdy. Aýdyň gyz eken, Aýdyň balaga barypdy, baý balaga barypdy, ýene ne üçin gelip gelip şu nege ýardam sorap çykady. Bulada ýüz arty ýok. Şulany ýygnasynlar hökümat. Bar bolsa şuny ýygnasyn. Bu aýal gyzlarymyzny bir ýyllary. Işdanynaça etekini göterip işdanynaça barlap ýürdi. Buny ne üçin açylyp durgan ýüzüni görmindürtdi bula. Znaçt bu bu gyz şulany özlerinden. Ýalakalar. O birewini balakyny görinçäli ahyryn şuny kosmetika näsini nätsin toparlasylla. Kosmetikany ne üçin satmaly? Bu ýaňy Gyzlany ýaňy saçy sakgalyny düzetmese, ýüzi gözüni düzetmese, bir ýasan tüsen etmese, özüne garamasa, noga gerek ýok kosmetika magazin. Muny siz şahsyýetini ýere diýdirdiň dep nätmäň. Bunda şahsyýet mahsyýet ýok, muny ýüzi açylyp gitgen gyz bu. Bu men indi şu ýerde oturyp, ýüzümi açyp geplemeke uýalaman. Başga bir zatny aýtmaka. Lekin munuň diýetip sadaka sorap çykmaka, wobşim men asylyp ölgenim ýagşy ondança. 32 müçem sag durup, men sadaka sorasam ýüzümi açyp, ondança asylyp ölgenim ýagşy. Any şuny aýtyn dedim, bagyşlaň ýene-de men nerwim oýnap gitdi. Şundyňky yzlaşyny etdirip oturganyna. Ýüzi kesilsin. Aslynda oň ýaly adamlar uýalmaz. Utanma diýen zat galmaz. Ýöne e, şulara sadaka berip berip oturan ildeşlerimiz, ana ular utanmaly. Ular utanmaly. Ha, ha, ýa şu jemgyýetimizde nähili garypçylyk bar. Ne, nähili edip ýaňam aýtdym, e, musurlardan e, baklaşka toplap e, çagalar aç. Şulary baklaşka satyp gün görüp ýörýän maşgalalar bar. Şulara kömek bermäni üçin, sadakany şulara bermäni üçin şulara şu puly ugradyp oturanlar utanmaly. Şunuň ýaly e, nähili dep ýa sözümem galan ýok bulara aýtjagym indi. Ýani şu şu jemgyýet utanmaly. Baý adamlara, pully adamlara kömek edenden ed, pul kömek edip oturany üçin. Malika hanym size söz bereýin. Ah, ýaňy kärdeşlerimiziň biri aýtdy-da, şu aýal, şu gyz ýüzünden biz utanmaly. Biz utanmaly däl, ol utansyn. Olar baýlygyň içinde ýüzüp ýören neme, baý olar. Ýöne halkdan maksat şu halk bir döwüm çörege-de mätäç galsyn, bular gapysynda it edip daňmak isleýär halky. Mary, Daşoguz, Lebap welaýatlarynyň halky halk däl, diňe Aşgabat ýaşamaly elitamyşyn. Siz haçandan bäri elita bolduňyz? Beýdip halky ine iki sorta biz täze Türkmenistanda şuny ýaly bolmaly däl diýdidä keminämiz. Edil häzir biz ikinji däl üçünji sortdaky adamlar ýerine goýýarlar. Halkyň puluny alyp gallap ine Aýnurka Aýnulka ýalakalyk etmeli oňa gowy görünmeli oňa näme üçin öý alyp bermeli. Başga-da başga-da usullar kän. Ine salonlar gözellik salonlary näme üçin beýleki welaýatlarda ýapyldy. Nemäňem Aşgabadyňam her köçesinde diýen ýaly gözellik salonlary bar. Çünki beýleki welaýatlardaky salonlarda işleýän gyz-gelinler Aşgabada gitdiler işlemege. Olar gözel bolmaly, olar özüne üns bermeli, olar näme sosýetikmi bolup modern nemede haýatda ýaşamaly. Biziň halk näme olaň garamaýak gulumy, haloplarymy biziň halk. Biz ol Aýnguly üçin menä namys edemok, özi namys etsin. Öz nemesini özi ýere pylça urdy. Men on ýaly ýalakalygam edemok, ýalakalar üçin umrum däl, men olary ildeşimem, türkmenimem diýip saýamok. Ýöne kömek etjek bolýan bolsaňyz hakyky sadaka edip, şonam kabul bolsun diýdirjek bolýan bolsaňyz, onda mätäç halka beriň. Ony gözläp tapmaly däl şu günki günde halkyň her ikiden biri mätäç. Her ikiden biri ýarawsyz. Bir derman almana ýagdaýy ýok hojalyklar bar. Hawa. Köp paýlaşýarlar imolarda. Ol halky kemsitmek oň etýän nemesi. Malika hanym Aşgabatyň halky dediňizle Aşgabatyň halkynyň hemmesi hem däl. Özleriniň bir e, nämesi bar, bir krugy bar, elit krugy. Şular. Indi Aşgabatly Aşgabatly ildeşlerimizem näme diýerler-ä, nalanyp ýörýänler köp Aşgabatyň özünde hem. Hemmesi däl. Aýjahan hanym siz Şu ýalakalyga ukyplyrak bir belli bir topary bar-da içinde. Hawa, hawa. Ýa Aşgabat desek hemmesine degişli bolan ýaly bolýar-da, ýöne hemmesine däl. Şunuň ýaly özleriniň bir kruglary bar. Şu fenomen diýerler goşa dyrnak içinde. Şular häzirki sowremenny ýalakalar, dilenjeler. Aýjahan hanym eliňizi galdyryp dursuňyz. Mikrofonyňyz öçük. Işçi barmy? Ben de elini kaldırdy. Başga kim söz aljak? Elimi galdyrmadym Umide hanym. Neme? Eger ildeşler kömek etmek isleseňiz menä ýurduň içinde hor hojalyklar gaty kän. O hem emeli döredilen gytçylyklaryň, işsizlikleriň, problemalaryň ýüzünden halkymyz aç ýürýän. Hatda bazarlarda ogurlyk edip bir ýaşy uly bir aýal ogurlyk edip turbaya baglap goýup ýurduň içinde maskara etdiň zat diýip haram sen diýip ine şoň ýaly sözler ulanyp neme edilip kemsidilmeler bolup ýören şo ildeşlerimize kömek ediň eger şunça kömek etmeyi söýýän bolsaňyz o kömek etmekde özüňizi dogry hasaplaýan bolsaňyz şoň ýaly ýerlerde kömek edäýiň başga näme deýin o soňam Režime ýalakalyk edip, özüňizi bütin ömrüňizi ilatymyza, ilimize ýigrenji edip görkezmegiň peýdasy ýok. Bu režim az galdy ýykyljagy göze görnüp duran. Şonuň üçin etmäň bu işlerde. Dogry ýoly, ýaňky akylyň ýoluna egeriň diýjek bolýan-da. Sag boluň. Aslynda, sag boluň sizem. Aslynda bizler ine aýdyp her gezek aýdýarlar şuny. Bizleriň döwletimiz ine dördünji ýerde durýar resurslar, baýlyklarymyz bilen. Aslynda bizleriň jemgyýete bir-birine kömek etmeye gerek barmy? Şuň ýaly sorag goýmaly. Bizler baý döwlet bolsak, bize bir-birimize kömek etmeye gerek barmy? Näme üçin bizlerde ine sosial hyzmatlar Diýeli, mine şuň ýaly guramalar, Gyzylaý, mysal üçin, sosial hyzmatlarda, sosial üpjünçilikde şular birinji nämede durmaly halka, ýagny topluma, jemgyýete şular şuň ýaly keselçilikler bar, garyp maşgalalar, çagalary maşgalasynda adam köp maşgalalar bar. Şular şu şularyň guramasynyň eliniň altynda bolmaly. Ýöne näme üçindir bizerde ine şu sadaka kömek etmeli. Maňa kömek ediň dep imolarda şu bizeriň ine şu maşgalamyzda şunuň ýaly bir näme bolan hassamyz bar şunuň ýaly kömek ediň dep telefon nomerlaryny goýýarlar şunuň ýaly kömek soraýarlar. Daşary ýurtlarda ine köp görýäs. Ýurtuň daşynda işleýän ildeşlerimiz hem şunuň ýaly bir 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 betbagtçylyga ugraýan wagty ýa-da hasta bolan wagty köp näme diýerler ýa-da ölen wagty hem şunuň ýaly biri ölse ýurtuň daşynda şu ölüsini alyp gitmek üçin hem kömek soraýarlar. Hany bu guramalar? Baý döwlet diýýäňiz, hany guramalar işlemeýärmi? Näme üçin işlemeýär? Näme üçin jemgyýete kömek ýok? Aslynda bizler biri-birimize kömek etmeli däl, bizlere döwlet eger ady bar bol, döwlet bar bolsa, kanun işleýän bolsa, bu guramalar işlemeli. Özi bary ýogy bir üç-dört million halky bar. Onuňam ýarysyndan köpi ýurtuň daşynda. E näme üçin bize biri-birimizden kömek soramaly? Hany Türkiýedem diýerler, e, ine Türkiýedem garyplyk köp, Türkiýedem biri-birine näme kömek edýärler. Bularda 88 million halky bar. 85 milliondy, 88-e geldi az ýaklaşdy. Türkiýe bilen bizler bizler deňemek ýalňyş zat. Bizleriňki 3 million, bularyňky 88 million. Ýene ondan ýurt daşdan gelenler hem bar. Şulary hem şu şu döwlet obespeçit edip otyr. Hem iş bilen, hem saglyk bilen, hem başga bir sosial hyzmatlar bilen. Ýöne bizleriňki öz milletini, öz halkyny üpjün edip bilen ýok, hiç zat bilen. Nol. Ne ýurtuň daşynda, ne ýurtuň içinde. Geçen ine pandemiýada gördük ýagdaýymyzy. Ýetim çaga ýaly kyrada oturan ýaly bolup galdyk. Özbegistan hem, Azerbaýjan, Gruziýa hemme Belarus şu ýerde haýsy döwletde gelip işleýän bolsalar hemmesi hem kömek etdi ildeşlerine. E hany bizleriň döwlet? Hany? Aziz ildeşimize Aýjahan hanym sizmi aldyň eliňizi galdyrdyňyz başda? Hawa, men bir 5 minut aýdyp geçeýin. Şo ýaňky şo gyza pul ýygnap, pul kömek eden watandaşlaryma ýüzlenesim gelýär-de. Şu Türkmenistanda, mysal üçin, biziň Daşoguz welaýatymyzda bir bir täne ekmek, çörek, çörek alyp bilmäni şu nobatda durup şo çöregi almana güýji ýok diýýär-de. Sebäbi daýzalarymyz bar diýýär-de. Ony maňa kän ýurtdaşlarymyz jaň edibem aýtdylar. Sebäbi şo daýza ýeke özi ýaşaýarmyş, bir daýzany. Hakyky bar bu daýza. Entägem ölen-ä o. Oňa meňzeş kän daýzalarymyz bar. Bir, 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 bir ştuk ekmek diýýäs-de, bir ştuk çörek alyp bilmedik. Bar şolar. Bar köp. Bu, hawa, bular e, bir, bir täne pensiýasy bilen ýaşaýan daýza o. Pensiýasam näme? 100 dollaram däl o. 100 dollar bolsa, onda millioner diýjek biz. Ýok, ýok, 100 dollar, 100 dollar däl. 100 manat, 150 manat bir zatdy şu daýzaň alýan pensiýasy. Aýjahan hanym, şunda belläp geçeli üstüne durup, meniň özüm ine ejem 3 million 30 dollar, 30 dollaram bolmaýar. 30 dollar pensiýa alýar. Siz 100 dollaryň gürrüňini edýäňiz. 100 dollar Türkmenistanda onuň ýaly pensiýa ýok. Hawa, şony aýtjakdym, ýaňky daýza 750 manat pensiýa bilen gününi görýän daýza. Şo bir ekmek çöregi almaga gurby ýetenak şo daýzaň. O her hili neme ýaňky proteinli gowy zatlary iýip içmeg-ä beýlede dursun. Bu bu näme diýmek, biziň daýzalarymyz indi şu güne geldi. Emma Türkmenistan ýerasty, ýerüsti baýlyklar, resurslar boýunça dördünji ýerde durýar diýip, bu Gurbanguly Berdimuhamedow jenaýatkär bikanun hökümetiň başynda oturan Gurbanguly Berdimuhamedow bütin dünýä daşyna, ýurt daşyna çyksa, diňe şony öwgüli sözleri aýdyp, utanman onam aýdýar. Emma ine sosial mediada görüp otyrys biz, Görmesegem bu görüp otyr ýaňky Aýnurlyýa-da görýändir şon ýalak daýzalaryň bardygyny, ýanynda ýaşap ýörendigini. Seň garşyňda bir aç daýza oturar-da sen beýdip pul toplap onam jaý aljak pylan etjek diýip aýtmak gaty utanç beriji meňçe. Hem ine şu Türkiýede Türkiýäniň ýaňy halkyny aýtyp berdiň da sen, ilat sanyny, 87 million diýensiň. Dogrudanam şonça halky bolsa-da, men bir zat gördüm şu Türkiýä gelen günümden bäri, şu Remezandamy ýollarda naharlary pişirip, ýaňky ýaly daýzalar bar ana, ekmek alyp bilmeýär, ýa nahar alyp bilmeýär, iýip bilmeýär, şon ýalylara ýardam edýär, kömek edýärler. Naharlary pişirip, hawa, köçelerde ýörite gelen adamlara geçip barýan aç barmy, ýaňky ýalak çörek alyp bilmeýän barmy, nahar pişirip bilmeýän barmy, şolara bir tabak nahar hödür edýärler-de. Şo şo tarapynam men gaty gowy gördüm. Sebäbi hany bizde baý döwlet bolsak biz, biziň resurslara baý döwlet bolsak, dördünji ýerde durýan bolsak, o daýzalar näme üçin çörek alyp bilenaklar? Biz ýaňy aýtyp geçdiň, 3 millionam halkymyz bamy ýokmy, onam ilat ýazuwynyň statistikasynam bermeýär bular. Doly, anyk maglumatynam çykarmaýar. Şol şu daýzalar şeýdip ýörmeli däl, ýa-da ýakynda görkezdiler ana Halkyň sesi kanalynda goýdular. Ne bir ne gözel iki sanak gelin gyz Eýrana gidip tirýek getiripdir, içki geýimine salyp. Bu zatlary mejbur eden kim? Ýene-de şo jenaýatkär topar, jenaýatkär hökümet, bikanun hökümet diýip günäkärleýäs. Ýöne ýaňky diýjegim şo gyza berjek puluňyzy şo ýaňky ýaly daýzalara kömek etseňiz, e, Bir bir döwüm çörek alyp bilmän ýören daýzalara ýa-da hassa ýatan bir derman alyp bilmeýän daýzalara, hassalara kömek etseňiz has gowy bolardy, ýerlikli bolardy. Munam şeýdip paýlaşsaň sosial mediada fenomen bolsaň. Paýlaş şon ýaly zatlary. Onda biz berekella diýerdik. Aýjahan hanym, gaty gowy zatlar aýtdyňyz, ýaňy şurada protein ýemekler dediňiz, ene pensiýa ýaşyna ýeten, ene 65 ýaşdan soň adamda siňek erime diýen bir nämesi başlaýar. Siňek erime. Ine şunda moloçnyý ýemekler, etli ýemekler, moloçnyý peýnir, soň hoz, Şunuň ýaly nämeler ýemeli-dä. Her ýaşyň bir özüniň çaga wagtynda ýemeli nämeleri bar. Soň ýaşy bizlerde ine orta ýaş 45 ýaş diýeli. Aslynda normalde 65 63-den soň 65 ýaş orta ýaş bolmaly. Ýöne bizlerde ine görýäs hem çaga ölümi köp, hem orta ýaş ölümi köp. Ine şu nämeden bolýar? Şu dogry düzgün şu ýeterli ýeterli ýagdaýda şu witaminleri alyp bilmeýäni üçin bolýar. Al aljagyna ýaňy aýtdym 3 million e, pensiýa alýar meniň ejem dedim. Bize şular enem ejeme pul ugradýas bärden. Şu ugratmasak şu ýetmeýär. Bir hepdesine 10 günde zar ýetýär. Şunda dogry düzgün pitasiýa edip bilmeýär. Näme üçin de gymmatçylyk. Alan pensiýasy e, şu ýaňky aýdylan zatlara ýetmeýär. Smetan, e, kaýmak, e, peýnir, şu zatlary ýep durmaly-da şu kemik erimesligi üçin. Ýa bolmasam ek e, nämeler bar, e, tabletkalar satylýar. Bärde ine biz e, ben garra bakan soň görýän-de, bilýän-de nähili e, tabletkalar içýärler kemik erimesin dep. Ine şu zatlary bizleriň e, jemgyýetimize şu zatlary näme edip bilmeýärler. Getirip ýep bilmeýärler. Kullanyp bilmeýärler şu zatlary, iýip bilmeýärler. Iýmit iýmit ýok, iýmit ýetmezçiligi bar. Şo 3 million halkyňy ekläp bilmeseň, gaty utanç olam. Şo tebigy resurslara baý bir döwletiň halky öz halkyny ekläp bilenak. Dogry düzgün iýmit iýip bilenak. Zenanlarymyz bolsun, şojagaz ýurduň içindäki galanja halkymyz biziň dogry düzgün iýip içip bilenaklar. Şu ýagdaýa getiren bizi. Ezizem elini galdyryp dur, Umyda hanym. Hem e, çaga ölümi köp täze ene enesi enesinden doglup ölüp duran gelinlerem dogry wagt ölüp duran hem üçin de şu wagtynda pitasiýa edip bilmeýärler şu zatlardan, witaminlardan. Aziz ildeşim size söz bereyim. Temadan daşarak boldy da ýöne şu zatlaram bellep geçmeli diýip düşünýän. Sag boluň. Indi bärde esasy bir neme barda meniň pikirimçe halk bir-birine kömek etmelimi ýa bu gereklimi diýip bir sorag çykýada. Jaý aljak bolsaň ýa-da başga bir zat bolsa ýa-da bir kömek gerek bolsa saňa saglyk ýagdaýyň neme bolsa sigorta Hawa, her ýyllyk strahowka diýilýär-de. Tölegler bardyr. Ýa-da jaý bir zat aljak bolsaň bank bardyr. Bizde bankyň ýoklugynda sud edýär şu taýda. Hawa. Bank sistemanyň ýoklugy-da göze görtele görnüp dur-da. Soňam halkyň aňynyň aşagyna ne bilim, kömek etmeli biri-birige, neme etmeli diýip bir hili näme sokmanamy çalyşýarlar. Halkyň arasynda ýalňyş bilgimi ýaýratmana çalyşýarlar. Ýa-da halkdan neme edýärlermi ýani halkdan dalgamy geçiyor halk bilen ýani böyle bir şey neme etmesiyle. Bir şile kän soraglar bar jogaplary ýok. Owa şunlar bardy soňam ýene näme aýtjakdym. Häzirlikçe şuny aýdaýyn sag boluň. Hawa ýaňa belläp geçdim menem ýagny bir birine kömek etme gerek ýok näme üçin eger kanun işleýän bolsa ýaňky ine Aziz dogry belläp geçdi bank sistemasy dogry işlese biri birine kömek etme gerek ýok gidip bankdan kredit alýaň öý aljakmysan maşyn aljakmysan ýa iş etjekmisen saňa bank seni obespeçit etmeli edip bilmeli Şu bank dogry düzgün işle işlese, kanun dogry düzgün işlese, şu zatlar e, döwlet etmeli şu zatlary. Umida hanym, ol o diýýän zatlaryň ýok ahyryn. Sistema düýpden çüýrän, ýok sistema. O zatlar bolan, ola o zatlary biz indi indi ýerine oturtjak bolup e, alada edip ýörse. A Türkmenistanda o bank sistemasy, hazyna sistemasy, hiç bir zat çöken, ýok, çüýrük. Bu Aýnulyanyň bu goýan wideolary bilen. özi halk ýagny biziň döwletde kanunyň işlemeýänini aç-açyk görkezip otyr. Ýagny bular aslynda bizlere işläp otyrlar. Şuny ýaly dep aýdyn. Şu kanunyň ýoklugyny her gezek her şuny ýaly wideolar goýan wagty her gezek kanunyň ýoklugyny gös-göni görkezip bildirip otyrlar. Malika hanym size söz bereýin köpem uzatmaly bir sagata gelýär gepleşigimize. Men şu taýda menem gysgajyk aýtjak kän uzaltjak däl. Biz aslynda kömek sözüni ulanmaly däl. Halk birek-birege-de kömek bermeli däl. Oň üçin döwlet bolmaly. Döwlet şoň borjy şoň halka ýok zatlary bilen üpjün etmeli, şo şertleň ählisini döretmeli ki halk mätäç bolmaly däl birek-birege. Onda-da biziň Türkmenistanyň bu baýlygy bilen dördünji ýerde men diýip gep diýer-ä gomparyp. Dördünji ýerde bolýan bolsaň o seň üçinmi dördünji ýerde ýa halkyň baýlygy ol. Ýöne bizde döwlet ýok, döwlet sistemasam ýok, bank hiç ýok, atlary bar, binalary bar-da banklarda bir kuruş gündiz eliň çyraly girseňem tapmaýaň. Bank ha nemäň jübüsinde babaraplaryň. Hawa. Şony aýdaýyn diýdim. Bank ine bazarlarda kapysynyň önünde oturýanlarda ana şu bizleriň banklarymyz. Türkmenistanyň banky, walýutçikler, pul satýanlar. Ine bank. Utanmadan şuny men TikTok kanalymda wideolaryny paýlaşdym da şulary. Halygaça kommentariýa ýazýarlar. Näme üçin sen göripçilik edýäň satýarlar. Biri çykyp aýtmaýar. Näme üçin Türkmenistanda bank ýok? Näme üçin bazarda bank pul satylýar da biri çykyp aýtmaýar. Ýa kellesi işleýän adam şu zady wideony gören adam aýtmaly. Dogrudanam näme üçin Türkmenistanda birinjiden iki kurs bar, soňam näme üçin bazarda satylýar pul dep. Arslan ildeş size söz bereýin. Hawa jaý meselesi diýip geçildi-de hanymlar az men şoňa şeýle bir neme düşünýän-de hani köp gördüm. Ýani Türkiýe belli bir ösen bir ekonomika tarapdan bir ýurt däl dogrusy. Aşak düşürip görkezjek bolam ýok. Emma aslyda aýtjak botan zadym şular jaý salyp täze salan jaýyny arendaya berip gidýärler. A biz ildeşler bir jaý salmak üçin bütün ömrümizi harjaýas. Indi şu taýda deňeşdirip görseňiz biziň ne dereje bir düşük jemgyýet bolanlygymyzy, bizi ne dereje bir düşük hala getirilenligimizi, oýuna getirilen bir millet bolandygymyza gözüňiz ýetiredi. Bir jaý üçin how, siz düşünip görüň. Biz aslynda bir jaýy sowgat bermeli adamlarda. Meselem, mysal alynsa, şonuň ýaly halda bir ykdysady durumda bolmaly bir milletimiz. Emma bir jaý üçin bizler ene-atamyzy, aýalymyzy, maşgalamyzy, çagalarymyzdan geçip, nirelerde gulçulyk ededi, on bir derejeye düşürildik. Bu zatlar utanç verici. Häzir köp ildeşlerimiz bu zatlara elbetde düşünip bilmez. Ýa göz ýetirip bilmez-de, kiçgine göwreliliginiň hasabyna. Emma aslynda biz gaty, gaty neme düşük derejeye getirildik. Ondan soň hem ýaňky kömek diýilen zady ildeşler, hanymlar dogry aýdyp geçip oturanda biz bu tebigy resurslarymyz bilen munuň ýaly bir ýerlerde kömekde görünmeli däldi ana. Bolmaly halkam däldi ana. Biz kömegi ene ýurt derejesindeki meselelerimiz mene. Az ýurdumyzy düzedip bilmesek, döwlet sistemasyny gurup bilmesek täze Türkmenistanyň ýurdumyz elimizden gidedi. Şunuň ýaly ýerde kömege geliň. Şunuň ýaly ýerlerde puluňyzy kömek ediň. Şunuň ýaly ýerlerde özüňizden bilip geliň eziz ildeşler. Özüňizden bilip bir iş ediň. O ýurt meselesinde bu taýda kömege geliň. O bir taryhda galjak boluň-da ildeşler. Geldiň gitdiň bir çüýrük tukum ýaly ýok bolup gitdiň. Onuň ýaly ýerlerde bolmaňlar. O bir taryhda galjak boluň ildeşler. Özüňiziň bir Sürtse ýykmaz bolgusyz bir tohumdan däldigiňizi bir subut ediň ildeşler. Bir nesilleriňiziň öňünde hem ýüzüňiz utanmydy-da. Gelip bir nemelere, ýaňky ýalakalara kömek eden bolup ýörsüňizler. Bolsa şuny aýdyn dedim, uzaltmaýyn sag boluň. Hawa dogry ine şu gaty gowy zatlar aýtdyňyz ine bank kömek etmeli şun ýaly ýerlerde ine soňam eger şundem kömek edesiňiz gelse birine jaý almak üçin kömek edesiňiz gelse geçen ine bundan öňki wideomyzda bir çaganyň aglap duran wideosyny goýduk enesine näme diýýär haçan jaý aljaksyň? Şu jaý almasy, şu enesiniň gelmesi ýanyna bolýar, öýüne, yzyna gaýtmasy bolýar. Şunuň ýaly jaý almaga kömek etjek bolsaňyz, göwnüňizde bar bolsa, Aýnul, Aýnula, Aýnulamy kim oňa däl dany şu çaga alyp beriňler. Şu çaganyň enesi gelsin ýanyna. Şunuň ýaly kömek edesiňiz gelse eger. Ine kime kömek etmeli. Yzynda aglap duranlara kömek etmeli. E, edesiňiz gelse asla. Bir, bir zat goşup geçin de, e, hanımlar hemmeňize minnetdar manda. E, Ayjahan hanım we Umide hanım siz ikiniz häzir şu gepleşigiň dowamynda gaty ýerlikli edip nemeni aýdyp geçdiňiz. Ayjahan hanım size şu ýaňky çagalara basyş edediler internete giren üçin diýip şo ýerine gaty gowy bir ýerlikli edip mysal getirip geçdiňiz ýatladyp sag boluň. Sizem häzirki ene şu öý aljakman diýen ýaňky çaganyň aglaýşyny şony gaty gowy ýerlikli edip geçdiňiz. Sag boluň şuny aýdyn dedim. Aslynda döwletde ýaňy hem aýtdyk, munuň ýaly kömek diýen zat ýok. Kömegi ine keseller üçin Gyzylaý bar, bank bar. Bank sistemasy ene şular kömek etmeli. Bir-birine kömek diýen zat ýok. Şunuň ýaly içiňizde sadaka bermek gerek gerek bolsa, beresiňiz gelse, ine şu garyp maşgalalara, soňam ýaňky aglap, gözi kan aglap duran ene bilen çaga alyp beriňler ana öý. Gelsin enesi çagasynyň ýanyna, gujagyna. Bersin mährini. Umyda hanym şu ýerde ýene bir zat goşup bilerinmi? Hä, goşuň. Şu ýaňky Aýnulýa kömek etmäni, meň pikirimçe şu daşary ýurtda okuwlaryny dowam edip bilmän ýören bir topar ýaş studentlerimiz barda, ýurt daşynda okuwyny okap, oňa-da pul geçirip bilmän, sebäbi bank sistemasy hiç bir sistema işlänok diýdik-ä ýaňy. Şu sistema işlemänsoň, ýurt daşynda okaýan talyplarymyz, studentlerimiz kösenip, okuwynyň okuwyny doňduryp goýup, iş iş gözläp, işe girip, özi şo okuw puluny ödejek bolup, tölejek bolup, şo çagalar ölüp gidip ýören çagalarymyz bar-da bir topar. Studentlerimiz bar ýurduň daşynda. Her ýerde okap ýören. Ana şolara kömek ediň. Şolar, şolar kösenip ýörler. Iň bir ýetim çagalara ýa-da ýaňky ýaly daýzalara bir ekmek alyp bermäne gurbatyňyz çatmaýan bolsa, gaty puluňyz, uly puluňyz kän bolsa, şolara aýda ýüz dollar kömek ediň. Şoň ýaly studentlere. O studentler näme, biziň geljegimiz, ýaş nesillerimiz biziň geljegimiz, ertir şolar ýurdy dolandyrmaly, ýurdy alyp gitmeli adamlar şolar. Ýa-da ine biziň hazyna kömek ediň, bäş ýyldan bäri biz düýpli bir iş iş alyp baryp otyrys-da. Düýpli hazynany guran hiç kim ýok. Bäş ýyldan bäri şu hazyna bizde işläp dur, elektron görnüşem, hemme görnüşem işläp dur. Şoňa ýurduň daşyndan her ýerden öz nemelerini pul elinden baryny oklap otyrlar. Bulam näme? Ertir olaryň geljegi. Geljekde täze bir sistema hökman gurulmaly. Hökman bu boljak zat. Näme, näme şu Siriýadaky bolan zady biri neme islemedimi? Siriýanyň halky nädip tolgunyp, begenişip ýörädir. Bir günüň içinde sistema ýykyldy, çüýrän sistema bir günüň içinde ýykyldy. Ony bütin dünýä görüp otyr. Şoň üçin bir düýpli bir mesele bilen iş alyp baryň diýjek bolýan-da, men şo pul geçirýänem bolsun ýa bir düýpli bir iş etjek boluň, bir peýdaly bir. Boş-boşuna sosial media çykybam ony halky wagtynam almaň, zamanynam almaň, pulunam almaň. Meň maslahatym şol şu taýdan. Sag boluň watandaşlar. Hawa. Ýok, düýbünden ýalňyş zat bu. Bir-birine kömek diýen, ýaňy hem aýtdym, kömek diýen zat ýok. Kömegi döwlet etmeli. Muň ýaly sosial nämeler, guramalar. Malika hanym, size söz bereýin. Mikrofonyňyz açylan ýok. Arslan beý, size söz bereýinmi? E, bagyşlaň Malik hanym, e, men gysgaça aýdyp geçin-de şu hazyna hakda 2-3 gezek agzalyp geçdi. Şu ildeşler hazynanyň e, hazynaya kömek etmekde hiç çekinmäň. Hemme e, taraplaýyn bir ýuridiski neme taraplarda hemme zat hem rugsatlydyr. Mundan çekinmäň arkaýyn kömek ediňde. Şony aýtjak boldum. Ýuridik taraplaryna geçen ýyl 2024-iň başlarynda-da çykyş edip, ýaňky Sapar Ada, Merdan Muhammedow bular aýdyp kän aýdyp geçdi. O taraplaryndan gaty arkaýyn boluň. Bu zatlar hemme zadam rugsatlydyr. Ýuridik tarapyndanam hakly zadam. Çekinmäň garaz gepiň gysgasy-da. Şuny aýdaýyn dedim. Hazynanyňam hazynanyň gurulmasynyň sebäbem ine şu täze Türkmenistanyň düýbüni gurmak üçin. Häzir ine hazynada häzirki ýönetimde deýin, goşa dyrnak içindäki hiç halka, ýagny hazynada pul ýok dep aýdaýyn. Bar puluny hem ine näçe sany gepleşiklerde aýdyp geçerler. Aeroport gurdular, ýene büýük-büýük binalary gurup, içinde hazynany boşatdylar. Şunuň üçin halka o hazynadan hiç bir peýda ýok, hiç bir hazynanyň içinde halk üçin niýetlenen hiç zat ýok. Şunuň üçin häzir ine şu bizleriň guran Milli halas ediş guramasynyň guran hazynasy, o halkyň hazynasy täze Türkmenistanyň düýbüni tutmak üçin, geljegimiz, neslimiz üçin gurlan hazyna. Malika hanym size söz bereýin. Hä, menem şu hazyna barada aýdyp geçjekdim. Ine, täze Türkmenistan barada biz 5 ýyldan bäri ine çykyş edip, gürrüňdeşlikler ekranlara berlip dur. Bunu bir oýun, oýunjak işdir öýtmäň. Bir döwleti gurmak üçin ilki bilen banky bolmalydyr. Ine biziň hazynamyz bar. Türkmenistandaky döwlet diýilýäniňem banklary bom-boş. Ine şu taýdan mysal alyň. Siziň gelejegiňiz üçin ýatyrym Täze Türkmenistan hazynasyna ýatyryň. Olar ýaly puluňyz kän bolsa, artsa artmasa artdyryň, öňüňizden çykar bu zatlar. Hemem ýaňky ine Arslan kärdeşimiz gaty kän ýerde gowy agzap geçdi. Ine taryha girersiňiz. Bir täze Türkmenistan Jumhuriýetiniň düýbüni tutmakda siziňem eden goşandyňyz bolar. Ertir birigün O neme goşandyňyz bilen buýsanarsyňyz. Meňem şu taýda bir zähmedim bardy. Deňizde bir damja bolsa-da, öz peýdaňyza, öz haýryňyza. Şuny aýdaýyn diýdim. Gaty gowy. Menem sözümi jemläýin şurda. Şu hazynany gurmak üçin, şu täze Türkmenistanyň düýbüni tutmak üçin bir sany gahrymanymyz bar. Merdan Muhammedow. Ine, bizler üçin, bizleriň neslimiz üçin, bizleriň geljegimiz çagalarymyz üçin özüni şu elini daşyň aşagyna goýup, ine häzir indi ine alyp ogurladylar bizleriň aramyzdan ine gyl sogran ýaly edip sogrup alyp gitdiler. Ine şunuň arkasynda duruň. Ine şu hazynamyz bizleriň iň uly hazynamyz ine şu Merdan Muhammedow. Ine şunuň arkasynda duruň. Ine şu çagalarymyzyň hem geljegimiziň üçin her zat bizleriň şu döwletimiziň gurulmasy üçin ýa elinden gelenini etdi şu oglan. Ine häzirem hazir nirdeliýem belli däl. Habaram bermeýärler. Gorkaklar. Gorkmasaňyz çykyňdan halka hasabat beriň. Bu oglany näme etdiňiz? Nirde bu oglan? Ine hazyna. Ine arkasynda duruň şu oglanyň. Kömek etjek bolsaňyz şu oglana ediň. Talap ediň şuny nirdeligini soraň. Ine bizleriň geljegimiz. Malika hanym size söz bereýin şu iň soňky bolsun. Çünki gaty uzady ildeşlerimiz ildeşlerimizi ýormaly. Köp uzun uzun bolsa ildeşler köp Biziň Cumhuriyetimiziň täze Türkmenistanyň düýbüni gurujy ýigidimiz biziň Keminämiz. Ine Aýnulyalara jaý alyp bermäň. Kemineden habar tutuň baryň. Jan saglygyny, şoň azatlygyny talap ediň. O Aýnulyalar ýaşatjak bolmaň. Şolar ýaşap ýöreni üçin biz hor durumda halk. Bizi depgiläp depgiläp peseldip taşladylar. Biz şolar sebäpli ýurt daşyna çykyp gitdik. Biziň öz ýurdumyzda-da şular ýaly okuwlar Türkiýedäki ýa ýurt daşyndaky ýaly Awrupadaky ýaly okuwlaram bolup bilerdi, ondan gowusam bolardy, gowy ýaşaýşam bolardy, eger şular bolmadyk bolsa. Siz ýalňyş adrese kömek etýäňiz, etjek bolsaňyz ine keminämizden habar tutup duruň, ugradyň puluňyz bar bolsa. Şuny aýdaýyn diýdim. Ýene bir zat goşup geçeýin. Ine bizler sadece türkmenler däl, sadece Türkmenistanda ýa başga bir Türkiýede izlenmeýär, bizler dünýä dünýä izle otyr. Politikalar bar, nämeler, politiklar. Ana şular izle otyr. Menem şulara Şuň ýaly aýdyp ine şu Aýnulýa ýaly fenomenler bar Türkmenistanyň içinde, goşa dyrnak içindekiler. Bulara hiç näme etmäň. Çünki bular sadaja bir fasad Türkmenistanyň içinde hemme zat gülala güllük diýip görkezmek üçin olar goýulan bir kukla deýin. Bulara hiç näme etmäň, bizleri diňläň. Näme üçin de bizler Türkmenistanyň içinde ýaşap, bizler Türkmenistanyň içinde näme bolanyny görüp, bilip, ine şu ýerde şu ekrana çykyp şu zatlary aýdyp berýäs. Ine şu gerçek bizler. Gerçek bizler, bular gerçek däl. Şuny goşaýyn dedim. Näme üçin ýani politikler köp izleýärler bizleri. Synlap otyrlar, synçylar. Bolýa, şu ýerde tamamlaýalym. Eger goşjagyňyz bar bolsa soň sözüni berin, bolmasa tamamlaýalym şu ýerde ildeşler. Gaty uzyn boldy. Bolýa. Köp köp sag boluň ildeşler. Geleniňiz üçin ildeşler sizem sag boluň. Şu ýerde tamamlaýalym. Sag boluň. Geljekki gepleşiklerde görüşýänçäk hoş sag boluň arkadaşlar. Sag boluň Umyda hanym. Sizem sag boluň.